Amsterdamyň ikinji gününden hemmä salam. Hostelden çykdyk. Indem agşama çenli wagtymyz bar. Biraz plan planlaýas nirleri gezip bileris. Soň agşama bilet almaly Germaniýa. Germaniýanyň Hamburg şäherine. Ondan soň görüberýäs. Hany onda getdik. Biz hem ine Amsterdamyň köçelerini gezip ýörüs. Dynç aldyk da etdik, planlarymyzy etdik. Bilet aldyk agşama. Bolsa agşam Germaniýa tarap öňe. Bulam Amsterdamyň tramwaý ýollary. Bulam ine ajygyp kruasan iýip otyr. How is it? Did you like? Of course. You can join me, guys. I love you. For example, how much is it? Less than half of euro. Hmm, yeah, nice. 30 cent. 30 sent elindäki kruasanyň bahasy. Şon ýaly bizem indi düýn köp ýere aýlananymyz üçin bu gün ýöne köçelerini gezellidik. Birem şu wagt gidip barýan ýerimiz bir ady ýadymdan çykdy bir muzeý. Gaty owadan ýer eken. Şo tap barýarys göreli diýip. Binasy owadan eken. Agşama çenli wagtymyz bar şonuň üçin aýlanýas. Onda getdik. Dostlar, öňem aýdyşym ýaly, Gollandiýada tigirler gaty gaty populýarny we hemme kişi tigirli. Meselem, şu görýän ýoluňyz şu iki taraby, iki gyrasy adamlar üçin, şul tigirler üçin. Diňe tigirler. Diňe biz ýaly turistler zatlar bilmän käwagt ýöreýärler. Ýöne öz halky bilýäni üçin hemme kişi gyradan ýöreýär. Görşüňiz ýaly. Her ýer kanal, köpri. Ine. Dostlar arkamda görýän uly binaňyz Rik muzeýi diýip geçýän eken. Görkezeýin şeýle gaty uly. Şu wagt ýagşam ýagýar, hem ýagyş ýagýar, hem sowuk. Rik muzeýi 1800-nji ýylda aslynda başga bir şäherde gurlupdyr. Soň 1808-nji ýylda patyşanyň ady ýadyma düşenok, Gollandiýanyň patyşasy bärik Amsterdama göçmesini talap edipdir we şoň buýrugy bilen bärik göçýän, içindäki eserler bärik äkidilýär we bu bina gurulýar. Içinde gaty köp eser bar. Her her dürli eserler, taryhy eserler, soň sungat eserleri, biram Aziýa döwletleriniň hem sungat eserleri içinde bar eken. Eger gelseňiz we pulluja gelseňiz girmegiňizi maslahat berýän. Biz şu wagt diňe daşyndan görüp gidýäs. Gaty uly eken. Ah. Her ýeri, her ýerde tigir, her ýerde. What's the name of this museum? Rik. Rik Museum. Biram bärde Amsterdam ýazgysy bar eken, aňyrda surata düşmäne geldik. Bärde şunýarak aýdym-saz. Olam ine muzeýe giriş ýeri oçur görýäňiz. Bärsem şeýle bärden kontrol edip. Şeýdip girýärler. Şon ýaly. Ana Amsterdam ýazgysy nirde? Bulam muzeýiň arka tarapy. Arka tarapmy, öň tarapmy bilemok. Biletler ýöne bärden alynýan eken. Stalin nirde? Olam ýadaw öýdýän. Bu gün Germaniýa agşam 11-de biletimiz 11-e çenli şeý gezmeli. Biram münjek awtobusa münjek ýerimiz biraz uzagrak. 6-7 kilometr oňa-da ýöräp gitjek bolýar. Eý. Şu Polşadan çykanymyz bäri näçe kilometr ýörändiris. Her gün 20 kilometre ýakyn ýöreýär her gün. 18, 19, 20, 16. Ah. Ýene-de Flix, Flixbusdan aldyk. Bu gezek Amsterdam bilen Hamburgyň arasy biraz uzagrak bolansoň, 7 sagat zat bar. Biledi 23, 23 ýewro aldyk. Google daýydan I'm Amsterdam ýazgysy bolan ýeri soradyk. Olam 2-3 kilometr uzaklykda bir ýeri görkezdi. Şoňa gitdik, gitdik, gitdik. Gözleýär tapamzok. Bir seretsek kiçijek magazin. O sowgatlyklar, suwenirler satylýan magazin eken. Adam I'm Amsterdam diýip dur. O ýarym bir sagat gitdik. Biderek gidenimiz boldy. Soň birinden soradyk welin o ýazgy o gaty uzakda eken. Ýöräp bir sagatlyk uzaklykda eken. Şeýdip oňa gidip bilmedik. Indi ýuwaş-ýuwaşdan zatlar ýapylyp başlaýar, magazinler zatlar. Sebäbi bärde sekizden soň karantin. Indimden KFC ýa McDonald's-a girip biraz telefonymyzy zadymyzy zada şarja goýaly diýdik. Biraz bir zatlar iýeli, ondan soňam otogara Germaniýa tarap öňe. Barana habarlaşaly. Dostlar, awtobusa-da mündik şu wagt. Flixbus, iki etažly. Şu wagt menem ikinji etažynda birazdan ýöremeli. Germaniýanyň Gamburg şäherine. Onda näme? Hoş gal Amsterdam. Gamburgda görşeris onda. Ertir daň bilen Gamburgda bolýar. Dogrymy? Saglygyň.